Hemen salam. iPhone 15 Pro Max alındı. $10 alınan telefon bilýäňiz, uja käbiriňiz bilýäňiz, köpüňiz bileňiz, näde alynanyny. Häzir näde $10 alyndygymy aýtjak. Birinji raspakovka edýär. Biz iň soňuna galyk. Näme üçin iň soňuna galyk? Sebäbi arzanlaýança garaşdyk diýeýin. Ýok, elem degmedi şunu çalışmana, çalışma üçinem. Bu mailsiň iş ýerine. Renk. Näle? Ne seversin? Awa. Aksiýerler edelim mana. O zar yaptası bunu yalak gelelik kan onu. Alana nesip etsin. Hemmeňe de Hudaý etersin. Bugün meysiň iş ýerine telefon meselesi oňormaly, satyn almaly ýa-da başga zatlar opşy telefon değişdi. Hemme meseleleri Instagramda mobil master ýazyp bilersiň. Nomeryny Instagram şeride goýjak, meýse bilýäňiz, tanýaňyz, dawnodan ýer gatnaşyp. Öňkü telefon mam şondan alyp, bunam şondan. Indi bu telefon nädip $10 düşdädir. Hemme sorajak zatda $10. $10 ýadyňyza düşýän bolsa 6 ay mundan öň, daşy 7 ay bolandyr. Ya maýdy ýa-da aprelli. Türk'te wagtym şu. Challenge başlapdym $10 bilen iPhone 15 Pro almalyp. Şu taýda $10 goýdum. Şurada açyň goýjak. $10 goýdum. Şu $10 men iPhone 15 almaly. Öýde gulunynym kakby jedel etdik. Öz challenge'im diýdim bolýa. Şu $10 men iPhone 14 çykany näçe çykar? 1500, 1600. Şoňa çeni şopul etmeli. Edip bilermi näle? Ne şurada approach etjek ses beräň. Sentýabr çenli yankı $10 üçün sentyabr oktябr çenli $10 1500 1600 edip bolarmy? iPhone 14'ün pulu, iPhone 15'in pulu edip bolarmy? Nälik pikir edýäňiz? Size gyzyklymy? Men günne paýlaşyp duraýynmy? Zatda ýa bärde paýlaşman aňardaky nagyt koýuny paýlaşaýlmy? Tebe o wagtda aslında kriptovalyuta üçin özüňiz sesleriň çörlep goýjak. Ýa-da opşy minen ýaňlam ýa-da sesen beriň. Nälik edeliňmi şonu? Как бы özü bir hilek bilen sableli $10 1500 etmek gatken da o. Ýöne 6 ay wagtymyz bar. 6 aýyň içinde de bilemek näçe pozisiýa bolar. Hep de 2-3 tane pozisiýa şu öz maksadym şonu etmek. Onu da men Pro aljaktym, ýöne Pro Max aldyk. Näme üçin Pro Max aldyk? Bu batareýa kan taklaýar, hemem kamerasyna çalyjy ütköşme. Men üçin telefonyň esasy kamera sebäbi video çeken bilýäňiz. Şoň üçin Pro Max aldyk, atak Pro almalyk. $10 pulu Futures'da Bybit'de men trade etdim. $1500 etip bildim. Telefona mana $1500 alındy. Täze challenge başlandyk kısaça. $150 bilen Mercedes'in pulunu gazanmaly. Şoň ýaly oglanlar, telefon meselesi bolsa meýilse ýazyňyz, ana maňa nesip etsin, köp kontent getirýän telefon bolsun. Hemmeňe de Hudaý etersin, kim alasy gelýän bolsa renk ogdanja ken haladym. Janyň sag bolsun, akyllyca hereket edin.